Yani bu zatlar barada gürrüň eden türkmenem ýokdur. Yani şu şu summalar özem realny summa bizem özüm bunu gaty skromny nemeden aldyk-da. E, bu da e, hemmesem däldir. Sebäbi Türkmenistan statistikasyny gizläp saklaýar-da. Türkmen näme bilen meşgul boldy 30 ýyl? Ogry diýip görkezenleriňiz kimdi? Men şu trillionyň yzyndaky oturlar bar-da. Şondan soňky tegelenýän summada ýok. Siziň ogry diýýän adamlaryňyz. Ne şu zatlar bilen meşgul bolmadygy üçin birinjiden türkmen şu biznesiň içine salan däldirler. Ikinjiden şu barada hiç kime gürrüň etdiren däldirler. Ne žurnalisti, ne patrioty, ne beýlekisi, ne rewolýusioneri, ne oppozisioneri, ne pozisioneri siz şu zatlary bilmän, şuňa düşünmän nähili gowy ýaşajak bolup ýörsüňiz? Ine şuň gürrüňini etmesin diýip o adamlara töhmet atylýar. Öňünde süňk atyp birek-birek bilen gyrlyşar ýalak edýär. Ya ol eý diýdi, bu beý diýdi. Her kim düşünäýsin. 30 ýyllap näme bilen meşgul boldy. Şu zatlaryň golaýyna baryp bilipdir. Bu suwmallara bir serediň bu. Sapar aga. Halky näme üçin horlanýandygyny o düýbüne düşünmäňiz gerek.